Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Türkmen ili arasynda gynansak-da kän ihtilafat düşüwli. Bulamasa durulamar diýip dur ýöne. İnşallah umyt bar Allah Teala geljekde giňişlik bersin. Allah hakyň tarapyny çekýär. Hakyň tanabyny çekýär. Kim çekýär? Allah Taala çekýär. Allahyň öz wädesi bar. Ýöne beşer diýip ki şu haky düşünen adamlar dogry haka amal edip gitseler ýöne. Ýöne umumy musulman doganlarym haka ýetmeden üçin näme etmeli? Men awalky günlerde aýtýan, haka ýetjek bolsaň doga ediň. Halysana sen her kim bol. Sen her kim bol aga sen. Allah hidaýet bermese, hidaýet tapyp bolmaýar. Om halysan Allah tadan doga etmeli. Ýa Rabbi äleme hidaýet et. Her kim bir zat diýýär Allah. Oň ýanyna barsaň özüni towjih etýär. Muň ýanyna barsaň da, oň ýanyna barsaň da. Ýa Rabbi äleme hidaýet et. Kimiň alyp barýan ýoly dogry? Kimiň alyp barýan sürgüni dogry? Bize dogry gerek-de şeýdem. Şu wagt başaki jemaatlaryň ýanyna umumen barsaň olar ekeni biz bilen tarap bolup gelýär. Ýüregini ýara gardaş Barama weli. Heý, waý, näme bar, ors gelýämi? Ýüregini ýarýaly tarapyň. Emma biziň tertibimiz o däl, gardaş, halanyňyň ýanyna baryň. Emma iki iş ediň. Doga ediň. Ýa Rabbi Alla meni hidaýat et. Kimiňki dogry? Näme edeýin? Haýsy dogry? Ikilenjiden-de mezhebiň bil. Her ýerik baryp-da sorasaň takyk etme bolýar-da. Henefi mezhepden barahym inşallah jogaplaryňyzy soraň. Mowludhany barmy? Bar. Näçe gün bar, nä porum bar, maňa mezhepden ýazyp berdi. Topragyň başyna eliňi galdyryp doga etmelimi, maňa ýazyp berdi. Azandan soňra düşüp doga etmelimi, maňa ýazyp berdi. Namazdan soňra üç salamlaşýarlar, barmy, ýazyp berdi. Aýy 40 ýüz ýyl dogry diýip iýýärler, barmy, ýazyp berdi. Her bir zady maňa ýazyp berdi. Nireden ýazyp berdi? Henefi mezhepden ýazyp berdi. Fakat sen şu ýazyp berdi aga. Ýa, ha sen ýazyp berdi, onsoň ýüzi gözüni gözleşeň, şoň şu ýüzi gözi bar, reňk bir reňk bolýar. Eger hak adam bolsa, sebz köke diýýär, çeşim diýýär. Ýok, hak däl-de hotbuhot gyzarýar, saralýar. Eý, şu çarladak çyragy gyrmyzy bolýar, çyrak gyrmyzy-da bolýar, sebz-de bolýar, zert-de bolýar, şeýdämi? Şu hotbuhot şu seň sorap duran adamyň özi näme etdi? Belli etdi şony. Emma wagan hidaýaty biz dilesek Allah Taaladan, şu ýene seň gözüň köke diýýär şony. Hetmin bir netije aljak ýani. Indi otagyň biri geldi. Otam o da bir täsirkerde adam. Otam o şeýle şeýle gaty gaýga galygdy. 7-8 ýylda bir ýyk gatnak edip ýe. Şolar iki bize Wehhabi diýerler. O men sen hazır doga et dedim. Ya Allah, men hidaýet et. Men näme deýin? Şu alyp barýan ýolum gadymky ýol diýip duň. Şu gadymky ýol Imam Azamyň ýollany. Şu gadymy Türkmenistan sürgünine ýa Allah hak bolsa ýa Allah maňa kökez. Nahak-da bolsa köke diýip doga etdim diýýär. Gije düýş gördüm diýýär. Şu gatnaýan ýeriniň hakynda hüjresini görüpdir. Şuň daşyna ýylan aýlanygylýar. Gara ýylan, gyblasy-da dogry gaýrak diýýär. Men nämä ýorduň? Haky kökezle maňa diýýär-de. Haky kökezle diýýär. Öz ýanymyza gelýänleriň hakynda biz şeý diýýäs-de. Biziňkiler elhamdülillah gawy düýş görýärler ýöne. Hudaýa köp şükür men awwal mundan awwal Hafez biz seň hakynda diş gördük diýende men gorkardym jan Hudaý näme gördük gaşy diýip. Şon diş gaýypdan habar. Näme? Diş gaýypdan habar. Kuranda gelýär. Lehumul buşra fil hayatid dunýa we fil ahira. Çyn Hudaý diýip beren adamlara şu dünýede buşluk bar, o dünýede buşluk bar Allahda. Şu dünýede buşluk näme? Şonuň alyp barýanyň haklygyna, dogrulygyna, Ýürekler şoňa arameş tapsyn, ýürekden şoňa ýagyn etsin, şo näme? Gawy diş diýipdirler diýýär. Gawy diş görýär, ýa özi görýär, ýa şol üçin görülýär diýýär. Onda iki däne diş aýtyp bereýin. Iki däne diş aýtyp bereýin. Birem Molla Şemsetdin Peleňgi. O bu Türkiýede gezipýär. Her kim deň urjakda bolsa, telefonyna gerek bolsa men bereýin. Bu da şi ştada şi Aşan ahun tagtynyň hüjresinde gezipýärkäk, bu da oda galdy bilýäňmi? Şul goşulmalymy, goşulmaly dälmi, bu dogrumy, o dogrumy, näporum, näce, başa gaýlyk. Biz-de näme şol tertibimize görä, gardaş, sen doga et diýdim. Näme doga et? Ýa Alla, men näme edeýin? Haýsy dogry, haýsy hak ýa Alla? Näme etmeli men diýip, bilýäňmi? Otam şondan bolýa. Bu gitdi, iki hepdeläp-de gelmedi otam. Iki hepdeläp-de gelmedi. Soňram geldi otam. Gapyň ýanynda otyr, bu-da gyşyň güni, men-de peşiň, peşiň ýanynda otyryn. Oňam näme, hal-owhal nähili, gawy alhamdulillah. Näme gördüň-a bu günde? Onda men diýdi, diş gördüm diýdi. Men-de haçan gördüm diýdim. Mundan iki hepde dagy boldy göreme. Ýok, haçan gördüň, daňdan gördüň. Şon diş umumy suratynda ýa daňdan dogry çykýar, ýogsa-da öýläň öw ýanynda gyýluly ýatylýar, şonda dogry çykýar. Haçan gördüň, daňdan gördüm. Näme gördüň? Onda Pygamber Hudaý sen diýşinde gördüm. Näce gördüň? Kümüşdepä gelipdir diýýär. Kümüşdepede diýýär, belli sanly adamlar, hemmesi Hudaý saklasyn. Töhmet astyna galamaýynla. Kümüşdepede belli sanly adamlar diýýär, şu pygamberiň yzyny çapdyrlar diýýär, süralla. Belläp, wurup, gyk-çyk, yzza-çuw diýýär. Mende diýýär, gara janym gaýgysy, häý, häý beýle däl, pygamber şi, pygamber şi, pygamber şi. Ýog-a, gulak asma, pygamber Hudaý şol belli sanly adamdan öňünden diýýär, gaçyp-gaçyp diýýär, ahyr diýýär, Niräk girdi diýýär, otam diýýär, şu tagsyryň diýýär, hüjresine geldi diýýär. Onşa tada ol men bilen gürrüň bar, başga kişi bilen gürrüň ýok. Şu seň şu tertip alyp barýan şu dogrymy ýa dogry dälmi? Şoň üçin gürrüň edip gezip ýa-da. Hom men sen men näme ýorduň diýdim. Men bir zady ýordum otam men diýdim. Bir zady men ýordum. Honda ýormasaň dogry ýorup durun diýdim. Kişi goşulmaly goşulmaly dälik. Şonuň gürrüň şuň üçin etdi. Ola jemaat tebligiň adamsy. O men bilen bonýatda muşkili ýok. O fakat şuň hakynda muşkili bardy biz bilen. Kişi bedgatlara goşulyşyp ýuwaş-ýuwaş aýrylmalymy? Ýa ýok, dost dogruja barahym biziňkä dogrudyryp aýrylmalymy? Oň gürrüň şoň üstünde özi-de. Başga zadyň üstünde gürrüň ýok-da bilen. Şoň hakynda şon rahnymaý edildi ki baba, şu dost dogruja şy ki goşulmaly däl. Bu taýda barahym omçalda-da dost oglanlaň biri, molla oglanlaň biri, o-da şuparym. Gaty muny şon daryň diregiňe salýarlar-da, biziňkä girdiň başagaýlyk özi. Howwa, sakgal goýjak bolsaň öňünçä sen öýüň bilen dawalaşmaly. Hawa, zenanaň bilen dawalaşmaly. Özi bir yzda çökülen mal üýtgäpdir adyna diýerler, bilýäňmi? Onsoň onuň aýy gyrky ýüzüne barmaly däl, jedit bir başga bir küreden gelen ýalak sen otam bana. Om o-da üstüne otam. Özi al-wal, ala basgy. Gaty gysyrdym diýýär-de. Gaty sykyldym diýýär. Ýa-la men näme edeýin? Her tarapdan maňa dogulyşyp durlar. Şo gije gaty ýalbardym diýýär. Beter gaty ýalbardym diýýär-de. Ýa-la şu dogrymy dogry dälmi şi? Hafyz şeýdip du, şuň keýfiýetine dogrulyk ýok bolsa, falanda dogrulyk ýok bolsa, ýa-la maňa belli et, dogrymy ýa dogry dälmi diýdim diýýär. Hom şo gije-de diş gördüm diýýär. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem dişinde hom şeýle diýip girdim diýýär, bir ýerik şe garaňkyrak ýerde du diýýär otam. Pygamberligini düşündim diýýär. Otam şeýle çyzyk çyzdy diýýär, dörtburçluk. Dogry şu alyp barýan ýoldan git diýip etdi diýýär. Ha, şu dogry şu barýan ýoldan git diýip etdi diýýär. Şu bir de men, men Amanullah, Amanullah'ın ýoly, Amanullah'ın ýoly ýok. Bular Hanefi mezhep. Hanefi mezhebiň düzgünine görä gitjekde sen haka ýetmejek bolsaň, biz nämede haka ýetmeli? Şeýle dämi? Otam şu taýda musulman doganlarym ýani etjek bolýanym dişde bir ýani bar ahim bir buşluk da şaýtda geljekde men harap etdim belli de. Ýöne mezhep harap bolmaýar ki, şeýle dämi? Hanefi mezhep daga şuň üçin näme edýän gürrüň haýsy birine Hanefi mezhebi ters getirip biz de toba etjek, şeýle dämi? Şaýat, bu nauzbilla, Hudaý saklasyn, ýa Rabbi, belkem Allah şolardan bolaýdy. Men bu zatlary aýdyp özüm jennete ýetmek maksadym ýok. Belkem Allah jenneti bolaýdy. Mende gara gaýgym jenneti bolmak. Aýtjak bolýan şular buşluk. Şaýat geljekde men harapladym. Şaýat geljekde magama, mensebe, riýasata, pula haýsy bir zady men utdurdym belli däl adamzat. Allah Taala istigamat bersin bilýäňmi? Allah Taala istigamat bersin. Ýöne şular bir buşluk musulman dogan. Ondan şu taýdan aýtjak bolýan musulman doganlarym, Hakdan çürim doga ediň. Halysana ýa Rabbi Alla meni hidaýat et diýiň. O dost-oglanlaryň birine ony aýtdym-da men. Doga et sen diýenden, oňa näçe wagtlar doga edip gelipdir. Oňam ýüregime düşýär kim şu dogry diýip diýýär. Ýamaşan doga etýän, ýa Alla şu kyn ýöne diýip aýtýan diýýär-de. Doga etýän diýýär, haýsy hak ýa Alla şu hafyzyň aýtýany hak diýip ýüregime düşýär diýýär. Düşýär, ýene ýene doga etýän, ýa Alla şuňa aýtýan beter kyn diýip aýtýar diýýär. Muny näme etmeli diýip aýtýar. O men oňa diýsem geliber diýdim, gatnaş diýdim. Oturyşda tur diýdim, gabylanarsyň diýdim. Kemal hemneşin dermen eser kert, we gerne men hemen hakem kesem. Eger siz Amanullah ýolmada, Hafyz ýolmada bir gawlyk görýän bolsaňyz, men ol okanym, oturyşdym, şolardan bir zat çykmaňyz siňdi. Gawlyk mende-de, mendäki näme gawlyk bolsa, amanat ondan-mundan siňen bize-de bilýäň. Oň şony bize siňen zat inşallah taala näme etýär? Oturyşan adamlara, olara-da set dese şo siňmeli bolýar-da şeýdämi? Allah hemize towfyk bersin. Oň şu taýdan Perişan bolup oturmaň. Doga ediň Allatagaladan. Özi dişiň bolar, huşuň bolar Allatagala saňa ýüzleý şu zatlary kökeler inşallah. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.